Türkmenistanyň Ministrler Kabineti iş sorap ýazan ardamy öz etrabynda kärenne ýerine alyp ekrançylyk bilen meşgullan diýen jogap berdi diýip Newtgaz urwança ýokary derejeli ýaş spesialist Adatlyk radiosuna aýtdy. Ýatlap geçdik, Balkan welaýatynyň Bereket etrabynyň ýaşaýjysy Mergen 2016-njy ýylyň Tomsonda Ukrainanyň Yuri Bondarchuk adyndaky Milli Tehnika Uniwersitetinde okuwyny tamamlandygyny we 2017-nji ýylyň fevralynda Türkmenistanda öz diplomyny ikrar etdirendigini Adatlyk radiosuna gurrun beripdi. Şonol Newtgaz senaty we metallurgiýa boýunça ýokary hüner derejeli hünärmen diýen at bilen diplomyny ikrar etdirenden soň iş sorap 14 döwlet edarasyna ýüz tutandygyny, emma olaryň hiçsinde özüne iş berilmeýändigini aýdypdy. 25 ýaşyndaky Mergen aradan 8 aý çemesi wagt geçen soň işe ýerleşmek üçin kömek sorap özüniň we daşary ýurt diplomlaryny ikrar etdiren başga da onlarça ýaş spesialistin Türkmenistanyň Ministrler Kabinetine ýörite hat ýadandygyny Adatlygyň ýerli çeşmesine gurrun berdi. Meniň geçen ýylyň oktýabryna ýazan ardamy dekabr aýynyň aýagyna jogap geldi. Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuş taýdan gorumak ministriniň wezipesini wagtynda ýerine ýetirýän Sylapowyň golu bilen jogap berilen hatda seni öz ugrun boýunça işe ýerleşdirmek häzirlikçe bize başardanok. Sen öz ýaşaýan etrabyňa bar, hem-de kärendesine ýer al. Häzirlikçe ýer bilen işleş. Kärendesine ýer ber diýseň, seniň haýyşyň ýerine ýetirirler diýdiler. Dip Mergen şeýle mazmunly hatyň başga da ençeme ýaş spesialiste gelip gowşandygyny aýtdy. Şeýle dol 5 ýyllap daşary ýurtda Newtgaz urwança ýokary bilim alandan soň öz hünäri boýunça işe ýerleşmek üçin kömek sorap ýazan ardasyna şeýle jogabyň berilmeginiň ýüzüne gamçy çalnandan hem erwet täsir edendigini sözüniň üstüne goşdy. 5 ýyl ýokary bilim alyp soňunda kärendeçi boljak bolsam, okumak näme gerekdi? Metodda ýurtda baş hünärmenleriň ýetmişçilik edýänligi barada wagtal gurrun edýärler. Ýöne iş sorap barsaň, ýokary hünärli spesialisti daýhan bol diýýärler. Dip Mergen belleýär. Ol özüniň daýhançylygy başarjagynyň kuşludygyny, iş sözleginde daşary ýurda giderede mali ýagdaýynyň ýokdugyny aýdyp, häzirki wagt owanyň pada çopanynyň ýanynda kömekçi bolup işlemäge başlajakdygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Ownuk sewda başlaýyn diýsem, onu sermaýe gerek. Häzir pada çopanynyň ýanyna işe başlamakdan başga alajym ýok. Ýokary hünärli bolup, ýa daýhan bolmaly boldum, ýa-da çopanyň kömekçisi. Dip Mergen damagyny doldurup gurrun berdi. Ýatlap geçdik, geçen ýylyň 4-nji awgustunda geçirilen hökümet maslahatynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow daşary ýurtlarda bilim alan ýaş hünärmenleri işe ýerleşdirmek meselelerini içgin öwrenmegi tapşyrdy. Şonu türkmen lideri vice-premierler Hoja Mämmedow we Toýlife hünärmenleri işe ýerleşdirmek boýunça pudagary toparyny döretmegi hemde bu urda edilen işleriň netijeleri barada Ministrler Kabinetiniň mejlisinde hasabat bermegi tapşyrdy. Emma aradan 6 ay olay wagtyň geçendigine garamazdan henide çenli bu topar we onuň häzirki wagt nähil tapyrdadygy hakda ilata maglumat berilmeýär. Yerli tynçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi döwlet gazetlerinde dürli uğurlar boýunça ýokary hünärli spesialistleriň ýetmezçilik edýändigi barada ýyl-ýyldan bildirişler çap edilse-de, ýurtda işe ýerleşmek meselesinde tanyş biliş we para almak bermek tejribesiniň giňden ýaýrandygyny, şol sebäpli ýaşlaryň köpüsiniň işin gözleginde daşary ýurtlara gitmäge mejbur bolýandygyny aýdýarlar. Sözümizin ahirine bellesek, Adatlyk radiosu ýokarda gurrun edilen meseleler dogrusunda Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrligi bilen habarlaşanda bu maglumatlary ne tasdiklatmak, ne de inkar etdirmek başartdy.